Bismillahirrahmanirrahim. Nji ilajy näme? Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtýar, Iza gaziba ahadukum falyejlis aw kama kala Resulullah sallallahu aleýhi wesellem. Aýtýar ki, her birekleriňiziň eger haşmu gazabyňyz gelse oturyň diýýär. Dikge duran bolsaňyz, fawran oturyňyzlar diýýär. Eger oturan bolsaňyz, bir tekýe gapdala diýip ýatyň diýýär. Näme üçin? Iki hikmet bar. Mun bu gepde iki hikmet bar. Pygamberimiz aleyhisselam her gepi iki aýdan bi hikmet sözlemiyor. Bir adamyň gahary gelen bilen awalky ilajy näme boldy? Täret etmek boldy. Ony aýtdyk. Ikilenjisinde näme bolup otyr? Oturan bol, dikge duran bolsa oturmaly, oturan halatynda ýatmaly. Hikmet näme? Garaň. Iki hikmet diýdik. Biri şul ki, insana kahru gazap geliyor näme üçin? Kibirden geliyor. Ynsanda gurur bar, kibir bar, ketdelik bar, men-menlik bar. Bu ynsan dikge du pygamberimiz otursyn diýdi näme üçin? Otursaň ýere golaý bolýarsyň, ýerde haksarlyk bar. Ýerde ajyzlyk bar, ýerde tawazu bar. Ýeriň üstünde her kança çapala, bökele, ýerden topur al, ýer hiç zat diýmeýär. Ana şu lihazdan pygamberimiz aýtdy, seniň şu kibriň iki saňa gahar getirdi, indi oturyp şony beýnene git. Otur ýerde diýdi. Bir. Bul bir hikmet. Ikilenji hikmeti näme garaň. Insan gahar eden pillan, haşm eden pillan eliň gelýony urmaly bolýarsyň. Är gahar etse, dikge duran bolsa aýalyny kaňanyny bilmän galar. Musallam bul. Ustat şagirdini şu rakam, aýdy gidiberiň o tarabyny özleňiz bilýärsiňiz. Dikge duran pille ynsanyň gahry-gazaby gelse urmaklyga abaýrak bolup durýar. Oturdyň, urmaklyga onça abaý bolan ýoksaň. Näme üçin ta sen turarsyň gaçyp gider ol. Ta sen turarsyň aňyr gymyldar ol. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, gaharyň hu gelip duru gelipdir, indi sen ondan izafa etme. Janjal tapma. Bir adam öz aýalyna ursa kança janjal. Kança güzeranda biizzetlik ortada gelýär bir-birine. Şagirt hamçynan sertlik gelýär. Dostuň ortasynda şu rakam Pygamberimiz aleýhissalam ilajyny aýtdy ki, oturyň diýdi. Iki hikmet munda bar eken baýan etdik. Bul iki ilaç. Üçlenji ilajy näme? Gussany, gahary kontrol edeýin diýseň, kontrol edeýin diýseň o şul ki garaň, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ashablaryndan birege iki dänesi urşup otyrdy. Resulullah aleýhissalam ýanynda urşup otyr. Mynasyp däldi ikisine, uruşmaly däldiler. Bu biedeplikdi. Amma nädeýin Allanyň her bir zatda hikmeti bar. Eger şu iki sahaba uruşmadyk bolsa bizlere şul Pygamberimiziň tälimaty ýetişerdimi? Ýetişmedi. Iki sahaba Pygamberimiziň ýanynda uruşdylar. Awal asta-asta asta-asta hä-hä belent bolup barýar. Gahar. Taýynki bir-biriniň ýakasyndan tutdy bular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bärde garap durlar. Bul ýandakylar aýtdy ki, Men şunýan bir kelimäni bilýän, eger şular aýtsa diýdi, gahary fawran gider diýdi. Bularyň boýunlarynyň damary çykanyna gara, ýüzüniň gyzaranyna gara, eger şu kelimäni aýtsa gahary gaçar bulaň diýdi. Ashaby kiram hup düşünip bu zatlara, aýtdy, Ýa Resulallah, aýdyň näme şul diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Iki neferiň ortasyna haşym-gazap gelip, ýaka-ýaka bolup uruşjak bolup duran bilen, A'uzu billahi mineşşeýtanir-rajim diý. Aňsat kelime. A'uzu billahi mineşşeýtanir-rajim diý, gahar men ýaňy aýdyp gaýtdym ki, şeýtan tarapdan. Ana indi sen Allaha aýtýarsyň ki, Perwerdigara, şeýtan ki merdud, mel'un, bedbahtu lain, Şunuň meň mekirinden halas et diýdigiň bolýar-da. Ana Allah tebarek we teala seni halas etdi. Çünki azmaýyşdadyň. Allaha sygyndyň, azmaýyşdan çykdyň. Pygamberimiz aleyhisselam şöý diýdi, Auzubillah bular aýtsa ýogalar diýdi. Bul kança ilajy? Üç ilaç. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.